Qeylar hemme janda salam şuňşy proýma näýlik oýly. Abyşny koýna oturdylýan ýeňde proýma oýulşyny gorkozjak. Onam näme üçin gorkozýan arada size ölçek alynşyny goýdum. Men ölçek alysym ütköş ulapda köpädäm kadar men ýaly galýanam känne. Indi şol ölçek alynşyny teresseňiz ondan soň şondan näde proýma oýmaly. Şonu gorkozjak ölçek alyş 14 sanyk şuň ýalyk. Belledim şo videoda görünýär. Şondan näde ölçek alynşyny öwrenýär. Ondan soň näde proýma oýly. Bir dakika. Salam omsa. Seredimi? Ina şunu aýyrýarlar. Ina şu öz aptaçkasy var, ama içine flameller öz aptaçkasy koýdum. Hadi bunu aýyrayım. O düşünüklü bolar yani. Ina. Seredim. Kendimin elini 10 minut. Ina şu açılışdan bärik. Ina bula 10'a ödününki diýen döwdüm däl. Bula 10 bir santim tykna zapas 10 mere dip alýar. Şu taý 10 mere elini. Indi bundan aşağı, şu tykından aşağı 13 cm düşýär. Biz ýalaklarda Ulularda 13, halkaya oyuncalarda 14, çağalarda 9, 10. Yine 13 düştük. Şulun iş ekranlık düşenimiz 4 aralık bolýar. 4 aralıkam özüňiz ölçü alanyňda görüntüňiz 4 aralık öň taraf 30, arka taraf 32. Indi öň tarafy 30'dan ýarysy 15, bir santim tykine zapas bolýar 16. Arkasy 32, ýarysy 16, bir santim tykine 17 bolýar. Indi şunu gerek bu skinlik 90 bagydy. 90 bolsa, indi şundan aşağı näçe düşýär goltuğuna. Neme 17, 19, öňünde 17, arkada 2 santim 19. Ondan şu goýusyny bardyň rasmyny ululukça bilen bulup ýa-ni mesela 17, 19. Ötesi 90 aşağı goýusyny. 100 näçelerde 18, 20, ondan da ýolary 19, 20 şeýde 2 santim 1 santimden 3 boýar. Ýöne şuna şun goýusyny 90 şundan şeýler. Öňüne 17, şundan şeýle arkada da 19. Ýöne şundan şeýdip 4 boş edip çyrýar. Indi şundan bärilen. Ina 2 santim, 2,5 santim belki düşýär. Bundan bäri 2,5 santim düşýär. Ina şu düşýäni bilen şeýle çykyp alaýlar. Ina ortaýy şular ýalyk. Şularny alaýjak oturýar. Şu döşaralygy zat men alýan köpädem hana noken. Indi teratan, indi goýusyň bilen gadnam. Indi hawa goýusyň bilen gadnam şu wagtlaryna 94 böl. 45, 22 ýarym, 23 diýerler. Ina şoň taýyna 23 bolmaly goýusyň bilen. 2 santim tykina zapas. Ina şeyde koy nemet bärin onan bärin kesäýmeli. Bunu nemet gitýär birine. Näme talip koýup ýeňe bolmaly. Goýuş taýraçykda ýitiräýmeli figura ýasamak gerekler. Goýusyň bolgyň ýa-da ina taýyna 23 ne bilen taýy goýunca 20 2 santim zapas bilen şu taýyna şu halk barýanjy zat etýän ýerlerine şeyde koýmaýlar. Şular ýalyk bolýar, kont oýuşy. Kesip goýup neme ara aýtsyn bir dersin. Düş. Bu 2 santim zapas koydum, 2-3 santim zapas yedik. Şular ýalyk bolýar. Indi şu taýyna zakrat görýär. Hemme ýerine agyrlyklar ýa, soňra 2 gapdan 2 santimden berip durarlar.